Gorky ören güýçli bir duýgudur. Käbir adamlar çalp gorkup billerke, käbirleriniň gorkuzmak ören kyndyr. Bu videodaky adamlar käbirlerini hawtala saljak wakalary duş gelýärler. Anany videomda geçelim. Mega skali bolup geçen ýüküş wakalary gözlegden geçirýän we kamera alýan bir YouTuber. Esasanam öýdüňde bolup geçen wakalar we çeken videolary gaty korkunç. Çeken videolarynda hereket edýän bir näçe zatlar görüp bilersiňiz. We bu bolup geçen wakalar herwet ýollara sebäp bolup biler. Mega skali öýüne bolup geçen wakalary ruhlar tarapyndan mollandygyny aýtyp geçýär. Siz nähili pikir edýäňiz? Sizin pikirinizçe bu wakalaryň sebäbi näme bolup biler? Pikirleriňizi kommentariýada ýazyň. Adwel YouTuber Nugget bir gün öýündäki käbir zatlarynyň goýan ýerinde nükgenligini, käbir zatlarynyň da ýoklugyny duýýar. We bu ýagdaýy gözlegden geçirmäge başlaýar. Somebody took the hard drive. Hard drive to what? All my behind the scenes. Somebody literally came into the house and must have taken this shit. I'm going to check this. YouTuber kakatyna öýüne ogur girenligi bar diýip kirýär we hakyky jogap bilmek üçin gözleň kameralarynyň çeken videolaryny görmäge diýerler. Videoda öýüniň kapysynyň öňüne näme tanış adam gelýär. Bir sapar kapyny kakýar. Bu kapyny hiç kim açmadan ilkimerinden uzun bir demir çykar kapydaky penjereni açýar we öýüň içine girýär. Oh my god, dude. Nugget bu bolan wakany görüp hayrana galýar. Orynyň giren penjeresi YouTuber'ın ýatjan ýatagynyň ýanynda. Ýa-da ol ýatyrka, ogry onuň ýanynda nüwoslyk bilen geçip käbir gymmat bahaly zatlaryny alyp ol ýerden daşlaşýar. Sensin atly YouTuber öýüniň tegereginde gizlenen korkunç jandaryň bolup biljekdigi barada aýdýar. Videonun doly anyklap bilmedi bu näme tanış jandar 4 ayaklı korkunç jandara miňdeýär. Emma teredilenine näme belli däl. Ýönekije hereketsizdir. Şonuň üçin ol jansyz da mut biler. Bu zat näme de bolsa YouTuber gorkudýar. Onuň ylgap öýe girmegine sebäp bolýar. Pennsylvania Bridgeport'da ýagşyly bir gün Baldawk atly YouTuber dosty bilen öýüniň meýdanynda ýönekije video çekip ýörkäler, öz aralarynda görleşýärler. Bir näçe wagtdan soň ol ýerde ýeke däldiklerini duýýarlar. Whoa, that was weird. I just saw something run across the screen. Liar. Görülüşe görä, dumana ýa-da tüsse miňleýän bu zat adam şekline görülýär we bu görünüş biraz wagtdan soňra gözden itýär. Baldawk bu zadyň ylgaýan adama miňleýändigini aýdýar. Siz bu video hakynda nähili pikir edýäňiz? Pikirleriňizi kommentariýada ýazyň. Pepe Jake atly YouTuber we onuň topary ruhuldygyny aýdylýan bir kanalizasiýa giýje saat 3-te wereginde gözlege gidýärler. YouTuber we onuň dostlaryna görä kanalizasiýada ruh ýok, emma bir tüýsli korkunç jandar bar. Sebäpden ýanlaryna giýje ýagty görkezýän kamerasyny we başga gerekli enjamlaryny alýarlar we gözlege gidýärler. Toparyň korkunç jandar bilen duşuklary kanalizasiýada dälde gidip barýar galar öňlerine çykýar. Adam şekline miňleýän bu korkunç jandar 4 ayakly üstünde agaçlaryň arasyndan geçip gidýär. Topardan biri muny görýär we dostlaryna duýdurýar. Şonda da topar gözlegine dowam edýär we tünele ýetýärler. Onuň içinden ýütgeç ses eşidilýär we ses tüneliň çuňuklaryndan eşidilýär. Topar sese tarap gidýärler.
Olar yine 5 minut göremeklerini dowam etdiýärler. Iň soňunda olar yine bir ýükkeşik tünele duş elýärler. Bu olaryň öňlerine birden şeýle bir jandar çykýar bolyn korkmadylyk elle däl. Bu videodan soňra köpejek we topary videonu goýup çalysyrlyk bilen ol ýerden gaçýarlar. We olary wara bu video kanalizasyadaky korkunç jandar üçin öňüli sebäp. We maňa wara bu video ýalan däl. Dollugyny hakykat. Şunun bilen bugünkü videomuzy tamamlaýarys. Dostlar, şular ýaly gorky videolaryny köp goýmagymy isleýän bolsaňyz, video like basyp kanaly agza bolup bilersiňiz. Öndeki videomda görüşýänçek hoş sag bolun.